Türkmenistan'ın döwlet sirkiniň sahnasyna altyn balyk atly täze sahnalaşdyran çykyş tomoşaçylary hödürlenildi. Çağlaň wagtlaryny peýdaly gyzykly we şadýan geçirmeklerine niyetinen täze çykyş şatlyk şowkuny bilen garşylandy. Gahrman arkadagymyzyň tagallalary bilen ýol goýulan işleň berkarar döwletimiziň täze ýamyny galkynşy döwründe arkadaly gahrman serdarymyzyň tagallallary arkaly münasip dowam etdirilmegi bilen milli medeniýetimiziň we sunatymyzyň ösüşi giň gerimlere eýe bolýar. Şunda täze taryh döwrümizde öz ösüşünde täze badalyg alan ýurdumyzyň millet sirk sunatyna da uly ähmiýet berilýär. Sunatyň bu görnüşi bilen meşgullanmak isleýänler hemem sirk sunatymyzyň hasam ösdürmek üçin ýurdumyzda hemem mümkinçilikler döredildi. Türkmenistanyň döwlet sirkiniň öz bolşly milli aýratynlygy bar. Ol aýratynlyk bolsa oň düzümünde gahrman arkadagymyzyň başlanjy bilen döredilen we arkadaly gahrman serdarymyzyň tagallary bilen işlere barhara başlanýan galkynç milli aty sünnäki jigitler toporunyň bolmagydyr. Tomoşaçylar bu toporuň täsir galarjy çykyşlary görkezildi. Türkmen halkynyň buýsanjy bolan bedewler we olary usatlyk bilen erketmek başarýan türkmen jigitleriniň aty sünnäki täsir emelleri biziň gymmatly baý mirasymyzdyr. Olary dünýäde giňden wagt etmek öňde goýulan wezipeleň biridir. Şol wezipeleri awry bilen hötde gelýändigini bu toporun gysga döwrüň içinde dünýäde meşhurlyk kazanmagy başaranyňdan aýdyn göz ýetirmek bolýar. Gahrman arkadagymyzyň tagallary we hormatly prezidentimiz tarapyndan ýygydarly dowam etdirilen işleň netijesinde ýurdumyzda sirk sunaty täze ösüşe ýa bolýar. Millet sirk sunatymyzyň ösüşinde bolsa galkynç milli aty sünnäki oýunlar toporuny uly orun degişlidir.